Salam dostlar, bu gezek göründe men size Türkmenistan işleýän VPN, bu VPN-iň ady Hovd VPN. Dostlar VPN-imiz Play Marketde bar. Play Markete girseňiz Hovd VPN diýseňiz çykýar. VPN-imize gireliň. Dostlar VPN-imiz serwerli işleýär. Şerde serwerimi videonyň aşagynda goýarys. Şu taýdan kopirowat edip basyp alýaňyz. Ondan import clipboard diýip durmuşka soňa basýar. Serwer goýýar. Soň şu ýerde connect diýen düwme çykýar, soňa basýar. Ýene görşüň ýaly işletdi. Bir gül ýaly megabaýdam sanap dur. Indi toýup göreliň açýarmy? Ne görşüň ýaly aýyp açdy. Kanala geçelim. Dostlar kanala like basyp patlap etmäni ýatdan çykarmaň. Instagram et görelim Instagram açýan ka. Dostlar görsün ya Instagram açyp dur. Saçları bal rengi, yanakları allan allana. Tatlı mı tatlı ya, kalbimi ver geri boşluklar. Dostlar kanala like basyp patlap etmäni ýatdan çykarmaň. Indiki videoma çenli sag boluň.